Salam, hormatly watandaşlar. Biziň bugünkü söhbetdeşligimiz bir agyr we wawaly mesele bilen baglanyşykly boljak. Şonuň üçin üns berip dinlemeňizi sizden haýyş edýän we soň özüňize gerek netijeni çykararsyňyz. Watandaşlar, ene hemmämize ma'lum bolşy ýaly 19-njy ýylyň 27-nji oktýabryndan bäri men ekranda siziň bilen günne günasa söhbetdeşlik edip otyn, duşup otyn, soragyňyza jogap berýän ýurdun içindäki bolup gelen, bolup geçen zatlar barady, bolup geçip duran zatlar barady, gelecek barady, öz pikirlerini paýlaşýan. Sag bolun, şu zatlary dinleýäniňiz üçin, özüňize gerek netijeni çykarýanyňyz üçin. Belli bolşýar, men ilkinji günlerden bäri raýdyp gelýän şygarym bar da, ýa debidim. Biz 5 welayet, 5 togun, 1 millet. Şu şygar bilen mene şu günküne çeli dowam edip gelýär. Öz işimizi, öz hereketimizi. Şu geçen döwürde adamlar hakykatdanam özlerini 5 togun duýup başladylar. Bir milletligini bilip başladylar. Birek doganym diýip bizlerine gadyr bilen salam berýärler hany. Birek soragyna hormat bilen jogap berýärler. Bu bir döwletligiň alamaty. Millet meşwerini alsak, ýurt meşwerini alsak. Men gatyp berýän şu zatlara. Ýöne beýlik tarapy barda, hökümet tarapy bar. Bilen ömür boyu alyp baran siýasaty bar. Rus imperiýasynyň gelýän zat adamlaryň ýa milletleň agdyny alardy hökümrawarlyk sürdiýärdi. Şol hem gelip ýetdi biziň başymyza. Meselem, şol geçen ýylyň maý aýyna çelli millet şol näme çykyş eden bolsa özüňiz gördüňiz, bilýäňiz, Türkiýede bolsun, bir näçe ýerde dili çykyşlar, Kiprde bolsun, Amerikada bolsun, hemme ýerde alınıp çykylan plakatlar, lozunglar 5 welaýatyň ady ýa-da 5 welaýat 5 togun diýip çykyş edildi. Soň üns beren bolsaňyz şu lozung ýa şu çağırış ortadan aýryldy, tomusda. Näme üçin? Hökümetiň edýän oýunlary üçin. Şu ýani birleşip başlayan milleti we welaýatlary arasyna çöp atyp başladylar. Agdyny alardy hökümrawarlyk sürmek ansatdy. Men halkyň hemmesi diýip aýtmaýyn, ol gaty ýalňyş bar. Ýöne belli bir bölegi halkymyzyň şu edilýän gürrüňlere gulak gabartyp başladylar. Birden dogry bolaýmasyn. Hakykatdan bizine ejir çekip otyr. Aşgabatda oturan ikisany hökümdar ýa diktator bize üns bermedi ýa berenak. Şoň üçin biz olardan ýüze urýar. Bize gerek gal, bize şular ýalyny awtonomiýa gerek ýa biz aýryljak, ýa biz Özbegistana geçsek, ýani 3 welayet lebap da şowuz mara aýrylmaly goý, ahal bilen Balkan özgünlüği özü görsin, açlygyndan ölsün diýen ýaly sözler bar da ýazylan zatlar aýdýan. Onu halka hem ýazanlar, şo provokatorlar ýazýar. Men şolar provokator diýip aýdýan, ol düşünüp ýazýanym bolsa, düşünmän ýazýanym bolsa, hökümetiň buyrugy bilen edýän bolsa, şol halkymyzyň ýa döwletimiziň peýdasyna aýdylýan gep gürrüňden. Elbetde şu gepleşikleri, söhbetdeşikleri dinleýän nesil Sovet zamanında doğulanamadır, ýöne Sovet durmuşunu gören däl, soňra kulalan nesil 30-40 ýaş aralygyndan kadymlar. Şonuň üçin olar näme boldy, şuun näme bar, şu zatlary aýdyp geçmek, düşünürmek biziň parzymyz, borjumyz bolup durdy, biziň nesilimiz. Şonuň üçin hakykatdanam şu ýazylşy ýaly, şol adamlaryň aýdyşy ýaly. Ahalyň halky bilen Balkanyň halky günäkärmi şu günkuny düşen ýagdaýyny bütün Türkmenistanyň? Ýa şular aýratyn ýaşaýanmy halklar ýa-da ýagyp ýüpek gaýýan şular? Gelin şu zatly barada biraz üns berip pikir edelim, netije çykaralyň. Sebäp ol agdy boş adam görülýänken, onuň olup baryp ýanky
ayrıçılıkta yaşap beren adamların aňyny, gulağını, gözüni, yüregine siňýärdi. Ondan biri bunu düşünmeklik bilen kabul etse beýlekesi ol diýe hakykatdan hem şeýle bolaýmasyn diýip pikir diýerlerim barda. Şoň üçin gelin onu hakykati ýuwuşdun açyp size bilýän zatlama aýdyp berek. Ondan soň netijäni özüňiz çykaryň watandaşlar. Hakykatdan hem şol iki welaýatda aýdylşy ýaly ýa ýazylşy ýaly halk aýratyn ýaşaýarmy ýa bular biheppemi ya bular beýleki üç welaýatyň hasabyna gün gözaranda dolandyryp otylarmy. Onda ursat berseňiz men dogduk depen Balkandan başlaýan sebäp men çağırlykda dogup görüp ulup ýaşan ýerimde. Ondan ol Balkanyň dürli künjüne, ähli şäherlerine diýen ýaly men öz gany bir dogan garnaşlym ýaşap otyrm. Onun için men o ýerlerin ýagdaýyny bilemseň, şoň üçin ýurdu bilen söker diýär de türkmen. Onun üçin şu men ödogduk dependen başlaýan. Ondan soňra Balkanly meselelerni gutaramdan soň ahyrly näme bilýän bolsam onu aýdyp berek. Şoň üçin watandaşlar sabyrly bolun. Bu gepleşik 1 ýa 2 bolmaz, belki 3 ýa 4 bolar. Men onu çotun aýdyp biljekkäl, ýöne şu bilýän zatlaryň ählisini aýdyp geçmek gerek diýip hesap edýän. Onu sizden ursat bolsa men başlayan Balkan welaýaty, şu gün welaýat diýende söz bilen aýtsak oblasty, maňa welaýat söz dogrudan hem hoş ýakana ol bizim türkmen degişli sözüm däl. Ýöne Balkan diýip aýdaýyn, şol takyr şeýle bolsa dogry boljakdy. Balkanyň ýerleşýän territoriýasy esasan şol çöllükden, takırlıktan, gumdan, çägeden ibaret. Bir bölegi dağ bolmasa, esasy bölegi şol ol yerlerde de su bar ýerde, guýy bar ýerde durmuş bolan, bolmadyk ýerde olam ýok. Asyrlar bor şeýle bolup berende. Deňiz kenaryna asla zat ýok, şol ternawlardan ýygynylan suwun hasabyna adamlar ýaşan ýerki döwürlerde. Indi näme bilen meşgullanan ol halk? Esasy halkyň emmesi meşgul bolan zady ýa çeken zähmeti dowurdarçylyk. Indi biz dowurdarçylyk diýäse, goýun geçi şular ýalyma ognukmal ýa-da düýedarçylyk, ýa-ni düýe mal bilen baglanyşykly bolan şol halkyň durmuşy. Özlerem çarwa. Bir ýerde oturup beýlek ýere göçüp, ýaýladan ýaýla, guýdan guýa göçüm edip ýaşap beren halkymyz bar. Balkanda. Ol asyrlar o şeýle bolan. Ondan dağı etegi bar, dağı içi bar, ýa-ni Hojagalardan çykyp Gargala etrabyny, ýa-ni sädirki Maktumul etraby. Ine ol ýerler subtropik ýerler. O ýerde elbetde şol Summar derýäň boýunyna, iki gyrasyna o suwarymly ýerler bolan soň o taýda ine miwe ýerimiş elmeden bolan. Emma beýlekerne Türkmenistanyň hiç dat ýok, gazançykdan ýokarlygyna gitseň nebetde Krasnavod, Esenguly, Etrek bular bir tozap ýatan meýdança hiç dat ýok, diňe boş meýdan. Agaç ýok, sebäp suw ýok. Inni şol ine başlanış durmuşy çarwa şol milletin. O lewaply dogurlymyzyň hyýaly ol ýa-ni bol suwly amy derýasy ýok, iki gyrasy bagly, bakçaly, kölegeli, saýaly ýok. Olar ýardat ýok Balkanda. Bir güllap ýöreseň diňe salgyndan maşa zat görnene o takyrdy. Ine şol ilkinji şol ýa-ni senagat nämeden başlandy Balkanda? İlki şol Russiýadyň padşahlygy gelip şol Krasnovodsk aýlygyny şol ýerde harby fort kurýarlar. Fort diýen şol port. Krasnowodyň şol ýa-ni deňiz porty, şol taýda ol Krasnowodyň özünde däl, biraz içinde şol Ufra diýen ýeri bar, olam şo aýlagyň içinde. Şo taýda gurýarlar, şo taýdan başlanýar şo ýeriň ýaşaýyşy. Şoň adyna da Krasnovod diýip takýarlar, rus dilinde şol ýa-ni Gyzyl suw diýilen ady bardy. Sar daşlar sar bolan soň suwum şo melemtil sar gelen soň şo Krasnovodsk diýip ad goýupdyrlar. Ine şol ýerde başlanýar, ondan soň senagat nämeden başlanýar? Bu
eşdensiniz Nobel bayrağı var da Alfred Nobel'in adına bayrak var ol Şwed mesela grajdanini bolun ya milleti Şwed bolun olar 4 doğan Nobel'ler. Ine şolaryň biri Alfred Nobel ol ýanky dinamiti oýlap tapan üçin ine dünýäde iň bir baý adamyň biri bolan. Onuň ölenine şo wesiýet edipdir. Ähli ýygnan puluny şo dünýäde kim açyş etse, adamzat üçin peýdali işler etse, ine şolara paýlap berin diýip bayrak hökmünde. Şolam şu neçeli dowam edip gelýär. Ýagny dogollar ýanky Nobeller 1879-njy ýylda Russiýa Federasiýasynyň başla Russiýa padşahlygyny şol ýanky nebit kampaniýasyna açýarlar. Ol nebit kampaniýada nebiti nerden alýarlar? Bular şol häzirki Çeçenistanyň paýtagty Groznyda, häzirki Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda hemde ýymy Türkmenistan tarapda Çelekenni. Çelekennaky nebit açyk görnüşde şu yerden ýanky çoğup çykyp duran nebit, şonu alyp bederelep, torbalap, ýanky düýä ýükläp, soň akydyp deňizde ol gama düş ýükläp şeýtirip çykyrylýan eken, ýerde bu. Ene şol 1879-njy ýylda ilkinji şol nebit känleri şol Çelekennin başlanýar. Ene şo taýda da ýanky nebit gaz senagaty Türkmenistanyň ýa türkmenleriň başlady diýip aýtmagy dogry esas bar. Ene şo ýerde türkmenleriň işçi sınpy emele gelýär. Şolary işläp nebitin çykaryp berip, ýükläp berip emeden üçin şolar işçi hakyna diýerler. Soňra ýene de şol ýemde ýanky Agurçinski diýip ada bar, Krasnovoddan çykan ýerinde çep kaptalynda. Oň uzunlygy 22 kilometr, iňi ka ýerde 1 kilometr, ka ýerde 1,5 kilometrden ullar şol şeýle zoluk. Ene şoň üstüne ýanky Nobel dogullar ýene de şo taýda ýerdemin gazyp şol Kaspy deňiziniň bekrawalygyny tutup şol işbilini zadyn şo taýda ýerdeminni saklap, soň gemilere ýükläp Orsiýetden Ýewropa çykyp satýan ekenler. Ine şolara da hyzmat edýän, ine şol kenarýaka ýaşaýan türkmenler, şolar balykçylar. Ine iş hakyny hak alyp şo taýda işleýän ekenler Nobelleri. Çelekenni häzirim şolak ýemesi şo nebit çelekleri Sowet zamanyny bady bilemek, urwan uly ýykmadyk bolsa duran häzirim. Ene şeýdip şol ýerden ýanky Türkmenistanyň senagaty başlanýar, türkmenleriň, hakyky türkmenleriň hemde ondan şo taýda işçi sınpy dörýär, ozal şarwa halkyny içinde. Soň ýuwaşlyk bilen şo taýdan Krasnovoddan Transsib ýanky Transsibir magistrali ýanky Krasnovodskdan Daşkentden ýokarlygyna gidýän ýanky demir ýol gurulýar, Zakasp oblastynyň. Şu başlanýy Krasnovoddan başlanýar. Soňra şol birinji dowamaty Krasnovoddan Gydlarwada çelli gurulýar. Ene şo taýda da şol ýerli halk şo demir ýoluň guruluşyna gatnaşan, öz düýeleri bilen, arabalary bilen barp daşmy, gummy, ýanky relsmi, agajymy, ýanky şparlarmy ýükläp, ene şo taýda olaram, ene iş hakyny alyp, ene işçi sınpy şo taýda da dörýär. Beýleki milletler bilen, gelen milletler bilen gatşyp türkmenler şo taýda işleýär. Ene senagatyň başy şondan başlanýar. Soňra ýanky SSR ýykylandan soň ene şol ýerde ýanky nebit känleri hem SSR ýykylandan soň diýen başlan ýanky SSR döwredlerini ak padşah ýykylandan soň Russiýada rewolýusiýa bolandan soň SSR döwredlerinden soň 24-nji ýyldan soň Türkmenistanyna şol ýemede biziň şol oblastymyzda Balkanyna ören köp ýerde ýanky nebit meleri burov işler geçirip gatkan bu işgalar açylýar nebit çykarjy. Ine şeýdip Türkmenistanyny nebit ören uly meşhurda we mukdarda öndürilip başlanýar. Aýdylmaly şol nebit 91-nji 92-nji ýyllarda çykarylýan nebitiň meşhuri bütün Türkmenistan boýunça 17 milyon tonnady.
17 milyon tonna, şonun 4 ya 5 milyon tonnası içerki haracatlar ulanýar. Türkmenistanyň şuň kundan aýsak 5 welaýatyna näçe nebit ya näme gerek bolsa, ýalňyş gerek bolsa ene şol çykýan nebitden uğradylýardy da öňümlerine. Galan 12-13 milyon tonnasy SSR ýanky beýlik Moskwa tarap eksporta uğradylýar. SSR yıkılandan soň şol ýanky ýene de şol 13 milyon tonna ýam gyzyl puly valyuta satylýar daşary döwletlere. Näme üçin valyuta? Sebäp dünýäde Bakuň nefti bilen Çelekeniň nefti iň arasy we iň gymmat neft diýip hasap edilýär. Şonuň üçin şol bir nefti söwdalaşyp duranakly Niran nefti gönalyp gidýär, garnysy ýok, arasy neft. O şol neftiniň bahasy şol döwür $300 SSR ýykylannak bahany bilýänler men. $300 bir tonnasy. Indi hasaplap görüň, şo Türkmenistanyň çykyrylýan neftiň, Balkanyň çykyrylýan neftiň möçberi adalyna köpelmese SSR ýykylandan bäri. Kän gazylan ýerler bar da goýular. Nem köpeldik görüň, hiç olmanda şol 12 milyon tonnany her tonnasyny $300 köpelseňiz näçe milliard dollar bolýar bir ýylda özüňiz bilersiňiz. 4 milliarda goly 3,5 milliarddan geçýär. Arasy. Diňe şo daşary eksporta satylýan ýurdun içindäki 5 welaýata ulanýan nazamamyzda. Ine bu bir. Ondan ýene näme bar o taýda? Ýanky şol aydylmada başlan men şu hemen sahypalary agdarmaly bolýan bir topar salar ýazylyp dursa hemme zady kelläňde de saklap boljak galy. Soňra şol SSR döwründen bäri ýene de nebit bilen gaz den çykýardy. Şol taýdan Krasnovodsk ýanky beýne waralygy Gazagystana gaz turba geçirilip şo taýdan her ýylda 10 milyard kubmetr gaz aktarılýar. 10 milyard kubmetr gaz. Ol şuň näçe kubmetr aktarylýar? Ony diňe gurban bolup bilýär işki maýdan aklar. Ýara şol turba bar. Indi onun daşgarynam ýa-da guýjuk diýen gaz ojak bar, şo taýda gaz kärleri, şo guýjukdy Balkandan. Çykyrylýan nebit Eýrana aktarylýan 18 milyard kubmetr. Her ýylda. Ony näçe pula gurban bolup satýar? O barada da ne döwlete, ne parlamente, ne ilata maglumat berilýär. Pikir edip görüň. 18 milyard. Beýnegi de 10 milyard, 28 milyard kubmetr gaz. Diňe şo Balkandan çykyrylýan. Ol içki harajat edilýän barada görüň ýok. Indi şol nebit güýçlüli aýtdyk da, şo nebitin güýçlü ýemesinden ýanky koks alınýar. Nebit koksu diýilýär da. Ol ýanky renkli metallurgiýa zawodlaryna ullanylýar. Renkli metallurgiýa diýmek çwetnoý metal ýa-da dürli ol misem bolup bilýär, ol başga da adam bolup bilýär, o gara magdanal renkli. Şo renkli magdan almak üçin güýçlü koks gerek da, şo temperaturan galyrýan ýalyn gerek. Olam ene şu nebitde bar. Türkmen neftinde bu Azerbaycan, Baku neftinde. Ine bilen gyzyl pula satylýan zat. O şunu şol SSR ýykylan döwri Fransuz firmasynyň getirilip Fransadan getirilip gurulanan enjamlar bilen öpçün edilýär. Näçe mukdarda çykyrylýar, näçe pula satylýar, onu hem hiç kim bilenak. Bilen belläp galynlar bir fakt. Soňra indi biz Garaboğaz aylagyna gelýär. Olam Türkmenistanyň territoriýasyny kartada seretseňiz görürsiniz, ol Saparara ýigitler bilen görkezdi. Näme bu? Şo Garaboğaz aylagy şol bir Kaspy deňzinden kiçik emede boğazdan geçýär, Garaboğaz gölü şon üçin aýdylýar. Geçip soň ýalpak gidip ýatan meýdana ýaýra görmek näçe kilometr gidip ýatan ýer. Gözýetim ýeten agam. Ine şo taýdan dürli cisimler alınýar, kimiki. Nämeler olar? Ine men atlaryny sanap berin.
sulfat, brom, bisafit, epsamit. Bular näme kullanylýar? Bular esasan medisina uğrunda kullanylýar. Türlü emler medisina emde kullanylýan ähli elementler köp zat şo taýdan alınýar. Ýene de şo taýda aýna önümleri var. Ene şolary öndürmekde ene şu Garaboğaz gölüň çykarýan ýanky magdarlar kullanylýar. Kimik elementleri. Sonra näme var ýene de şo taýda? Ene gowlu duz var. Jebel duz var. Bularym SSR'in iň uly zapaslary şoldy. Onu iki türlü kullanılýar. Ýanky duzun ýanky tekniki duz var. Bu bilen koyun, düýe, sygyr bilen hamlary duzlanýar ýa-da ýollary düşelýär. Emede orsiýetde ýa beýlek görýär, sowuk görülürdi. Beýlek arasalanan duz, ýadyrowyny duzam, ýotlanan duzam ine iými tutuşyn kullanylýar. Ene näme var? Şu Balkan welaýatyna saglyk üçin bir topar ýer bar daýan. Jebelli var, Mollagara kurortu var. Soň radon ýerasty suwlary var. Radon ören peýdal adamyň bedeni üçin, içki organlaryny üçin, beýni nerw sistemasi üçin. Ine şo ullanylman ýatan zadyň içinde şo radon suwlary bar. Ýene de Çelekeniň Gara Gurum zawody var. Gara Gurum näme diýilýär, näme kullanylýar? Şo Gara Gurum SSR hemme şol SSR zamanına nirde avtomobilni emeler bolan bolsa, zawodlar bolan bolsa şo tagir edilýärdi. Näme üçin şol avtomobil islerini uly kiçi ýük maşyn bolsa, ýeňil maşyn şolaryň tekerleri var. Şolaryň redini ene şol Gara Gurumdan edilýär. Häzirim şol uğra durupdur. Oňum valyuta satylýar. Näçe çykarylýar, näçe valyuta satylýar, nira harjadylýar, onu bilýän adam ýok, diňe gurban bolup bilýär. Şol SSR zamanyny ýanky ýot bilen brom, bilem iki önüm, ýodam bar, bromam bar Türkmenistanyň SSR'in ähli gorunyň ýanky zapasynyň 75%'ine bizim Balkanmyzda yerleşen. Ähli SSR'in 10 respublika. Häzir şu güni çelli şo ýodam çykarylýar, bromam çykarylýar, eksporta da uğradylýar, valyuta satylýar, puluny ýerä edýär, onu gurban bolan maşgulýan adam ýok. Sonra näme var ýene de? Bizim Balkan welaýatymyzda ir döwürden bäri SSR zamanynyň bäri uran magdany gazylyp alınýardy. Uran näde kullanylýar? Bir ýanky ýadro ýaragy var, atom bombasy. Ine şonu ullanylýan partladyjy güýç, ine şol uran şonu ullanylýar. Ýene de uran magdany ýanky atomly elektrostansiýalarda ullanylýar. SSR döwründe şol emede bizde şol Gyzylgaýada ýerleşýär uran magdanlar. Şo taýda geregini gazyp alýarlar, soň aňsat ýerini alýarlar da aşagyraqda durarlaryň ay kyn bolýa almak diýip meni konserwasiýa edip ýapyp goýdular. Soň gerek bolsa ullanardy. 70-nji ýyllarda ýapyldy şol, men bilýän. Soňra Niyaz SSR ýykylandan soň şo ýerleri açdyryp, şo ýanky türme basalarlary uğradyp, şolary işledip, dünýä aýan etmän şoň ýemmesini çykaryp magdan çykaryp şol goňşy Eýrana satýar diýen habar bize geldi. 94'te mi, 95'te mi? Men onu aýdyp beripdim ýerde şu Azatlyk radiosyna. Ýöne şol magdan bar, onu şuny ullansagam, erti ullansagam, beýlek gerek döwletlere satsagam, uran magdan gatygymmat, olam valyuta satylýar. Olam barny Balkan. Soňra ýene näme bar? Şo taýda ýanky aýdylmaly zat, şu taýda Bentanit toýuny var. Bentanit toýuny ol esasan şol iň bir gymmat material ol şu altyn ýanky arasalaýyş meselene ullanylýar.
yani gyzyly şol emeden ayırmak üçin beýleki daşynaky hapa demirden mi aýdyl daşdan mi arasylamak üçin şonu ullanylýar. Bir ikinciden şol ýanky bentanit toýuny ol nähili aýdyl ol emede ýanky ol keramzit bloklar var. Bir keramzitden edilen bloklar. Hem de nebit gaz çıkaryan turbolar. Olara mine şu bentanitten yasalýar. Başga materiallardan. Olam özümizde önüpdir. Ine bu turboları Türkmenistan İslamiyet Devleti eksport edip bilýär, edibem otyr. Bundan gelýän pul niragy diýip onam halk bilen. Enne aşağı gaýtsak bärde ýene de näme bar? Ene chrompik dip eme var, kimik element bar çıkarılan cisim. Ol nirde ullanylýar? Ol ýanky kükürt garnysız bir eme gymmat bahaly eme zat. Onu hem raketa üçin şonu ýaglamak üçin ullanylýar. Raketalary ýaglamak üçin ol raketa ýagy öndürilýär şondan. Raketalar näme? Ol asmana, kosmosa uçurlayan raketalar. Şolong ýagy ine şu ýanky chrompikden ýasalýar. Bilemine haýsy döwlet raketa uçurjak diýse ine şolara satylýar. Bilen valyuta. Onun gelýän pul niragy diýär. Ondan gurban bolup bilýär. Sonra ýene de näme bar? Balkanna. Şu SSR'den mär ýerde mär gurulan şol önümçilik, balykçylyk bar. Yani bütün kenar ýaka Krasnovodsk, ýanky Çeleken, Esenulçy balykçylar, ine şolar şol balyk tutup döwlete tapşyryp, ine şoň üstünden bular maşgaleklenadi. Yani Krasnovodsk'ın konserni zavodu var, bilmem häzir barmy ýokmy. Ine şol ondan şo balykçylyk näme bilen baglanşykly? Olam bekrawalyk bilen baglanşykly. Gara işbil bilen baglanşykly. Şol ýanky bekrawalygyň heme özüne şol agram ýygnaýan ýeri, özüne şol ýanky iş bilen bişýän ýeri, ýetişýän ýeri. Ondan şol taýda iň bir tagamly ýeri bekrawalygyň Türkmenistanyň şo territoriýasy bolýar. Kaspy deňziniň günorta tarapy. Düşýänmi? Ondan bundan bir satylýar on kilesi $1000'dan geçýän Ýewropada bir kilo bekran bak, bekran iş bilin bak. Bir tutulýan tonna bekreler, bir onun işbilleri nira uğradylýar, näçe satylýar, girdisi nira edi, ýene de halk bilen. Ondan taýda bir bar zat, indi aýdyp geçmeli, önümden näme bar? Ekrançylykdan. Şo buğdaýyl diýen ýerde, şo buğdaý ekilýär. Onda da o taýdanam alynýan bar buğdaýyň möçberi 15 sentler. Başga hiç zat ýok. Onu ene ekrançylygyň özü biler näme diýen 15 sentler. Bizde ol ýok. Ama ekrançylyk şol esasan şol Garrygala raýonuna ýaky şu kulmaktumul etrawyna bar. O taýda alma da var, üzümem var, naram var, adynadan gök bakçam var. Ýöne olar ählisi diýen ýaly Aşgabatda uradylardy. Hökümetiň edaralaryna ondan şol Moskwa zady uradylýan ekenler. Bärde şol halkda satyga çykarylýanda diňe şol halkyň öz howlusyny ýa mellegini kizjek mellekde ekilen miwesi bolmasa başga zady çykaryp olar gyzlarbadyň nebitdaň ýa-da Krasnovodsk'yň bazarlaryna satylan zat ýok. Şol bazarlary esasan şol Bakudan, Yerevandan, Dagystanyň getirilen haritler satylardy. Onun için o taýda diýim Lebapdan, Mardan ýa-da Daşowdan harit gelýärdi şo döwürlerde diýse bir gaty ýalňyş bar watandaşlar. Beýle bolmady. Sebäp men şo ýurdun içinde ýaşanardy. Häzir dowam etdirer. Mundan uzak gitse soň kesilýär ary. Men häzir şu ýerde duraýyn, onuň dowam etdirip berer.